Salam hormatly watandaşlar! Şu gün on ýedinji dekabr 2023-nji ýyl hepdäniňem şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar şu gün meň bilen duşuşykda siziň bilen ýaňky gepleşikde ine Muhammet aga bar, Muhammet Düýeji. Muhammet aga salowmaleýkim. Salamaleýkum, waleýkim essalam watandaşlar, salam Myrat. Salowmaleýkim ýene bir gezek. Hormatly watandaşlar biz şu günki gepleşigimizde Türkmenistanyň diktator prezidentleri öz hojaýynyny çalyşdyrar diýip şu barada gürleşeris. Biz soň ýaňky Türkmenistanyň içinde bikanunçylyga garşy, ýagny syýasy taýdan tussaglara garşy biz ýaňky öz bölümimizi dowam ederis. Şoňa garşy ýaňky çykyşymyzy dowam ederis. Şonuň üçin bir-birden başlalyň. Hormatly watandaşlar, şu gün biziň bilen efirimize ine Gurbanguly bilen Serdar gatnaşýar. Biz sözi Gurbangula bereli. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkadagy Gurbanguly Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň. Hormatly adamlar, näme boljak işe diýä çäre ýok diýipdirler. Bi betbagtçylyga duçar bolanyň arasynda gynansak-da Öz hem raýatlarymyz bar. Şonuň üçin hiç hili alada etmäň. Türkmen döwleti siziň her biriňiziň arkaňyzda dag ýaly hem bolup durandyr. Eger durmuş mesele ýüze çykaýsa, siz Daşary işler ministrliginiň wekillerine Aňyrda ýagny Türkiýede bolsa ilçihanamyza gije-gündiziň dowamynda ýüz tutup bilersiňiz. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady ederis. Ine Muhammet aga her gepleşige ine Gurbanguly gatnaşýar. Sebäbi halkdan galmajak bolýar, öz ýaňy pikirini aýtjak bolup. Siz bilýäňiz özi bir star adam. Türkmenistanyň içinde model ýaly gezip ýör. Ine şular ýaly özüne diktatordygyna düşünmän kellesi giden bir idiot Türkmenistany dolanyp ýör. Hormatly watandaşlar, geliň biz gepleşigimizi başlalyň. Siziň bilşiňiz ýaly Türkmenistan öz garaşsyzlygyny 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda aldy. Öz bitaraplygyny bolsa 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda aldy. Ýöne bul alnan garaşsyzlyklar diňe kagyz ýüzünde. Bitaraplyk alnanda bitaraplyk dünýäde parahatçylyk we abadançylyk saklamak üçin Türkmenistana berildi. Ýöne gynansak-da diktatorlar bitaraplygy diňe halkdan bitarap bolmak üçin we özünden güýçli bolan güýje ýagny beýleki prezidentler diktatorlara ýaňky taraply bolmak üçin aldylar. Ine biziň bitaraplygymyz. Biziň bitaraplygymyz bize ne-de Türkmenistandan daşyna çykmana mümkinçilikler berýär, ýagny hiç hili wizasyz, hiç hili ýaňky rugsat alman ýa başga döwletlere wizasyz gezmäne mümkinçilik berýär. Biz bitaraplyk alyp ýapyldyk. Biz bitaraplyk alyp ýaňky diktatorlara taraply bolduk, gynansak-da. Olar bolsa halka görä bitaraply boldular, halkdan bitaraply we özünden uly bolan ýagny güýçlere, Putin bolýa, Erdogan bolsun, ine şolara taraply boldular. Olar biziň Türkmenistan hökümetiniň, Türkmenistan döwletiniň bähbitlerini ine şular ýaly garaşly öz hojaýynlaryna satdylar. Hormatly watandaşlar, Üns beren bolsaňyz, iki sany halkara netijäni Nyýazowyň alyp beren garaşsyzlygy we bitaraplygydyr. Iki sany ataly-ogul Berdimuhamedowlar hiç hili üstünlikleri ýok. Bular ne daşary syýasatda bir zat gazanyp bildiler, ne içki syýasatda Türkmenistanyň içki syýasatyny düzedip, ýagny ýa ykdysadyýetini, ýa sosial syýasatyny düzedip bir zat oňaryp bildiler. Ýöne bularyň bir gazan gazanan üstünlikleri bar. Şu barada biz aýratyn gürrüň bermesek bolmaýar. Ine bular öz şäherlerini gurýarlar, Arkadag şäherini. Bular kakasy ogluna prezident wezipäni podarka berýär. Ogly kakasyna milli lider statusyny podarka berýär, konstitusiýalary üýtgedip çalşyp. Ine şular iki sany ataly-ogul kezzaplar diňe öz-özlerine podarka berip, öz tohumyny, ýagny Türkmenistanyň içinde. Kanundan daşary, ýagny Konstitusiýadan ýokary goýup, Türkmenistany şol ugurdan alyp barýarlar. Ine, hormatly watandaşlar, men size bir kiçijik wideo görkezeýin. Muhammet aga, siz üns bilen serediň, onsoň men sizden ýaňky sorajak şul wideoň meselesi boýunça. Ine, 2017-nji ýylda, ýadyňyzda bolsa, on birinji oktýabrda Ine Gurbanguly üns beriň. Ine şu ýerde üns beren bolsaňyz, hormatly watandaşlar, Muhammet agam, ine 2017-nji ýylda 11-nji oktýabrda Gurbanguly türkmen itini Putina podarka berýär. Şunuň bilen öz wepalylygyny ýaňky subut edýär we men ine Putiniň guly diýip ýaňky boýun alýar. Olam elbetde Putine muňa ýaňky gaýtaryp Newskiň ikinji derejeli Aleksandr Newskiň medalyny berýär. Ol Russiýanyň geroýy ýaly bir şo derejede ýaly bir medal. Ine o medaly şol Russiýadan almaklyk sen watanyňy satmaklyk bolýar. Mysal üçin şo medaly Tokaýewe hödürlenende Tokaýew doly şolara düşündirdi. Men o medaly alybiljek däl. Sebäbi başga bir döwlet olar ýaly uly derejede maňa medal berse diýmek men öz ýaňky döwletimiň, öz watanymyň, öz ýaňky alyp barýan işlerimdäki ýolbaşçylyk ýaňky syrlary şu döwlete satdygym bolýar. Onuň üçin meniň öz ýurdumyň medallary bar, men sag boluň, Taňry ýalkasyn men alybiljekkäl diýip, ýaňky şular ýaly jogap berdi. Ýöne Gurbanguly hem medal alýar, hem itleri podarka berýär, öz wepalylygyny görkezýär. Ine, bul bir bir mesele. Ine şu meselede Muhammet aga size bir sorag. Şu meň aýdýan zatlarym şu çynmy ýa-da bul bir ýaňky gaty bir güýçli bir meselä güýçli seredilip bir netije çykarmaklykmy? Ýa-da dogrudanam şul syýasatda ine şul ýaly rus döwletinden medal alýan bolsaň, wepalygyňy görkezýäň, özem uly derejeli medal alýan bolsaň, rus döwletiniň ýolbaşçysyna türkmen alabaýyny podarka berip wepalygyňy görkezýän bolsaň, onda dogrudanam şol iki sany hadysa Türkmenistanyň ýokary başy wezipesindäki işleýän adam Türkmenistanyň bähbitlerini satdygy, Türkmenistanyň bähbitlerini şol adama, ýagny Putine garaşlydygyny görkezýän şul iki sany hadysa. Şuny bir düşündirip berseňiz. Salamaleýkum watandaşlar. Myrat eger rugsat berseň şol bitaraplyk hakynda bir degişli waka-da bolup otyr şu wagt şu hakynda bir kagyz aýdaýyn onsoň oňa geçäýli. Gözde bitaraplyk diýmek şu häzirki dünýäde absolýutny manasyz zat. Sen nähili bitarap boljak, haçan goňşy döwletiň bir-biri bilen urşup otyr, sen hem sesiňi çykarman oturjak. Ýa bir ýurduň içinde seň watandaşlaryňy, dindaşlaryňy ýa bir halky çagalary öldürip otyrlar, a sen hem sesiňi çykarman oturjak, hawa meň şo bilen işim ýok diýip. O nähili döwlet? Ýagny hiç zada meň pozisiýam ýok. Ýagny öli. Ölüden hiç tapawudy ýok. Häzir Iranyň içinde bir uly waka gidip otyr, türkmenlere degişli. Iranyň hökümeti eýni Izraýyl ýaly, sähýunistler ýaly türkmenleň sanyny, türkmenleň ýaşaýanyny azaltjak bolup, şol Izraýyldan kopiýa alyp, täze bir şäherçe gurup otyr. Türkmenleň ýerinden alyp. Şo tagam 48 müň jaýly, ýagny bir 48 e, müň adamlyk jaý ýaşar ýana 12 müň sany e, apartment etýär. Bir şährek de öz durşuna bir şäher. Şoňa da hemmesini kimleri getirjek bolýarlar? Şiýeleri getirjek bol, zabyllary getirjek bolýar. Zabylle bilen türkmenleň arasynda da hemişe dawa bar. Şu wagta çenli hökümet hem şony bilýär. Şu türkmenleň sanyny azaltjak bolup, türkmenleň territoriýasyna başga halky getirdip hemişe biri-biri bilen uruşdyrjak bolýar. Izraýylyň edişi ýaly. Indi türkmen döwleti bolup gapdalynda goňşulykda hiç bir arasynda hiç zadam ýok. Ne dag bar, ne neme bar, diňe açyk granitsa. O tarapda-da öz watandaşlary türkmenler ýaşap otyr. Şuňa nähili sen reaksiýa görkezjekkä? Haýsy wyždan bilen sen şu Iran hökümetine aýtjakkä sen ow şu tada biziň watandaşlymyz bar ertir-kun şu etýän syýasatynyň netijesi hol Yzraýylda görüp otyr senem şony etme sen eger öz halkyňa bir zat etjek bolýan bolsaň şolaň öz ýaşaýan ýerlerinden gitde urdebera ýa sen bärde urjak bolsaň türkmenler üçin bera näme üçin sen başga halklary getirip şu tada urjak Şu wagt bilen Iranyň içindäki türkmenli ahurlaryndan tut-da intelligensiýasyna çenli hemme gürrüňleri şu. Hemme edaralara barýarlar, şony etme. Ertir uruş bolar ştada, gan dökülşik bolar diýip. Ýöne Türkmenistan hem bitarap diýip indi durmalymy şoňa. Şol üçin bitaraplyk diýen zat oň manasy ýok. Hiç hili Türkmenistana peýdasam ýok, gaýtam bi diňe özüni hemme zatlardan aýyryp, maňa zat diýmeseňiz bolýa, men öz halkyma eden etdiligimi edeýin, siz şo bilen işiňiz bolmasyn, sizem näme etseňiz ediň diýip aýtdygy. Şol üçin watandaşlar bi bitaraplyk diýen zat biderek, oň üstünde hiç gürrüň edip oturma. Indi ýaňky neme? Birinjiden şu akmagyň, şu nadanyň hiç adamkärçilikden, dünýädäki geçip duran zatdan hiç hili habary ýoklugy. Eger Ýewropa döwletlerde, Kanadada, Amerikada iti şeýtdirip tutup görkezseler şo zada şoňa jenaýat işini galdyrýar. Izdevatelstvo nad životnik diýip. Şony ýaly tutmaýarlar. Bu akmak şonam bilenok. Indi ikinji Putin näme etdi Türkmenistan üçin ki şu oňa podarka berer ýaly. Näme eden hyzmaty bar Putiniň? Türkmenistana bir zat urup berdim näme etdi? Diňe Putiniň eden hyzmaty Berdimuhamede Berdimuhamediň eden etdiligine rugsat berýär dünýäde men seni goraryn bar näme etjek bolsaň et maňa getirmeli zadyňy getir diýip. Boldy. Şol üçin ähä men seň wepaly itiň diýip it podarka berýär. Başga hiç manasy ýok. Indi Putin näme üçin muňa öz orslarynyň gahryman medalyny berýär. Sebäbi Putin öz halkyna aýtjak bolýar, şu-da meň itimdir diýýär. Meň hyzmatkärlemdir diýýär. Şol üçin hem men ähä medal berýän. Bir-de bar-a, şony bilýär, şu oskorbleniýe. Eger öz Gazagystanyň prezidenti ýanak özüne durup gepini aýdybilýän bolsa, aýtýarlar. Biz şony aýdybam bilenok maňa gerek däl şu diýip. Şondan otkazam edip bilenok. Şeýle bir nalajedeýin bir haramzadaň biri. Biz diňe türkmenlere, ejizlere ganym adam. Şol üçin hem biz haramzada diýýäris. Şoňa şondan başga hiç at dakyp bolanak. Öz halkyň duşmany bolup, näini sen bir ýurduň içinde men şu ýurduň başy prezidenti diýip aýtjak. Hiç şondan çekinen agam, utanmanam şo zatlary etýär. Şol üçin meň garaýşym ähä şol şu meselede. Sag boluň Muhammet agam. Muhammet aga, men ýene bir wideo görkezeýin, indi bolýa. 2017-nji ýylda ýene bir gezek Gurbanguly Berdimuhamedow özüniň Putiniň itidigini, Putine taraplydygyny görkezdi. Indi 23-nji oktýabrda, pardon, 27-nji oktýabrda, ine 2023-nji ýylda Serdar Berdimuhamedow nädýär? Bagyşlaň ine häzir efire Serdar Berdimuhamedow goşuljak bolýar. Menden haýyş edýär efire alyň diýip. Şony bir alaly Muhammet aga. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz-sözden aýdyberiň. Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny. we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Sag bolmaň Serdar Berdimuhamedow. Indi Muhammet aga ýene bir wideo görkezjek bolýan. Şu ýerde ine üns beren bolsaňyz ine bir minut. Ýa muna gördük indi şu ýerde ikinji wideo. Ine şu ýerde-de Muhammet aga üns beren bolsaňyz, ine Serdar Berdimuhamedow Russiýada Putin öldi, ölmedi diýip bir bir topar ýaňky maglumatlar gelip çykyp başlady welin, Putiniň gowşanyny görüp, derrew ylgap ýaňky Türkiýäniň ýolbaşçysyna Erdogana, Rejep Taýyp Erdogana ýaňky iti berýär. Sebäbi bular näme üçin şu zatlary edýär? Näme üçin it berýär? Ýagny Putina, Erdogana. Sebäbi halk bulary bir günde aýyrjagyny bilýärler. Şunuň arkasynda şu ýaly Putin ýaly, Erdogan ýaly güýçler bolmasa, halk bir günde şulary aýyrýar, sebäbi halk şulary saýlamady. Şular halky aldap geldiler öz wezipelerine. Bular ýokarda bir-biri bilen top oýnaýarlar. Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowlar. Konstitusiýany ulanyp bir-birine podarka berip, ýagny özlerini iň konstitusiýadan daşary, ýagny ýokary derejede tutup, hiç konstitusiýanyň esasynda şulary ellemez ýaly kanunlar çykaryp, şular ýaly halkyň içinden saýlanyp, ömürlik şu wezipelere geldik diýip ýaňky hereket edýärler. Ine şonuň üçin şu bikanun hereketlerine hökman arkasynda güýç durar ýaly, ýagny türkmen halky galanda daşary ýurtdan güýç gelip türkmen halkyny basar ýaly şular itler berýärler, aýaklaryna ýykylýarlar. Siz gören bolsaňyz Gurbanguly Nyýazowyň ellerini ogşap ýören bir kezzap. Bu näme milli lider bolýar? Biriniň elini ogşap ýören, Türkmenistan üçin bir zat edip görmedik adam näme milli lider bolýar? Men şoňa düşünemok. Ine şu wideo siziň dünýägaraýşyňyz nähili? Muhammet aga. Gözde bir ýaňky aýtýanyň doly gabat gelýär dogram Putin dünýäde abraýdan düşdi. Ony hemme kişi bilip otyr indi hatda Putin Ýewropa döwletlerine gidibem bilenok. Hatda Lawrowy Ýewropa gidibilenok. Şol üçin ors diplomatlary indi muny goldap bilenaklar. Muňam dünýäde alan borçnamalary bar. Borçnamalaryny hiç wagtam doly ýerine ýetirenak, şu güne çenli allap gelýär. Şol üçin indiden beýläk ors diplomatlary muny goldap bilmejegini bilýär. Şo sebäpden hem indi hazaýyllaryny, ýagny öz eýelerini üýtgetýär. Indi men öň orduň iti bolsam, e, e, hyzmatçy bolsam, indi men seň, Erdogan seň hyzmatkäriň diýip. Men seň wepaly itiň diýip, indi hazaýyny üýtgetdiler. Şol üçin bi belli hemme kişä-de belli zat. Şo sebäpden bärde diňe bir zat bar. Ne Erdogan muny halas edip biler, ne Putin halas edip biler. Eger dünýädäki bar normatiwleri bozup ýörse. Eger öz halkynyň garşysyna jenaýat etse, ony hiç zat halas edibilmer. Eýranyň hökümeti pikir etýärdi, hawa, dünýäde puly bar, Orsýet bar, falan bar. Ä, üç-dört gün mundan öňçe Eýranyň prezidenti, häzirki saýlanan prezidenti e, Şweýsariýa gitmeli. Iki sany adam, iki sany adam arza ýazdylar, Şu Eýranyň häzirki prezidenti 30 ýyl mundan öňçe türmedäkileri gyran delegasiýaň agzasydy. Şonda biziň garyndaşlarymyzy öl atuw berdi, öldürtdi. Şu diýip arza ýazdylar. Şol üçin gidibilmedi. Şoň garşyna häzir jenaýat işini galdyrdylar. Häzir dünýä günde üýtgeýär. Kim öz döwlet borjuny eýelenip-de, öz halkynyň garşysyna jenaýat etse, ony halas edip biljek zat ýok. Ýöne diňe bizde häzir ýetmeýän zat, biziň halkymyzyň häzir aýaga galmadygy üçin. Häzir täze adamlar öňe çykyp, hereket etmeýänligi üçin. Häzir biz öz hereketimizi ýygnap, bir pikire ugrukdyryp, daşardaky, içerdäki güýçleri herekete salyp, halky aýaga galdyrybilemzok. Näçe şony köp galdyrsak, bulary halas edip biljek zady ýok. Şol üçin Berdimuhamet şuny bilip goýsun. Geljekde hökmän eden jenaýatlarynyň öňünde hökmän jogap bermeli bolar. Şondan sypy bilen adam ýok şu güne çenli. Şol üçin şony bilasyň. Sag boluň Muhammet aga. Gaty düşnükli düşündirdiňiz, ýerlikli. Dogrudanam hormatly watandaşlar, Gurbanguly Serdaryň wezipelik ömri diňe bize bagly. Putina-da däl, Erdogana-da däl, diňe halkymyza bagly. Şonuň üçin biz hereketleri ýatyrmaly däl, hereketleri mundanam beter güýçli alyp gitmeli, ýöne akylly hereketler gerek indi. Indi biz halka esasy ugurlary görkezip, halk bilen ýuwaş-ýuwaşdan nägiliklerimizi bildirip, ýuwaş-ýuwaşdan biz öňe çykyp, köşk öňüne baryp şulary tussag etmeli. Başga alaç ýok. Türkmenistan ösülmeýär. Üns beren bolsaňyz, soňky 17 ýylda, soňky 32 ýylda diýseňem bolýar, hiç zat edilmedi halk üçin. Diňe öz döwletini gurdular, öz döwletinde uly wezipesini gurdular, öz wezipesini hem perişde ýaly ýaly konstitusiýanyň ýokarsyna çykardylar boldy. Başga alaç ýok. Soňky 17 ýylda ýaňky ataly-ogula bular wapşe gutaran narkomanlar. Bular Türkmenistany ösdürip bilmeýär. Şu güne çenli Konwertasiýany çözüp bilenoklar. Konwertasiýa ýok Türkmenistanda. Gülkünç. Biziň daş töweregdäki döwletlerde alyň ýaňy uruşdan çykan Afganistanda konwertasiýa bar. Ýaňky Azerbaýjan, Özbegistan, Gyrgyzystan, Gazagystan, Täjigistan hemme ýerde konwertasiýa bar. Gyrgyzystanda tebigy baýlyklar ýok, konwertasiýa bar. Gyrgyzystanda tebigy baýlyklar ýok. Gyrgyzystanda internet bar. Iki zat çözüp bilenok. Konwertasiýa bilen internedi. Ine şul ýaly akmaklar Türkmenistany ösdürýäs, günde çykyşlar edip, kabinet ministrleri geçirip, bir topar türkmen ýaňky allow programmasy, watan programmasy, ine Türkmenistan ösýä, ine biziň ýaňky ykdysadyýetimiz ösýär, syýasatymyz ösýär, Türkmenistan gün-günden sylanýar, hormatlanýar diýip aýdýarlar welin, ikije zat çözüp bilenoklar. Bu zatlaram Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň motorlarynyň esasy, ýagny ugurlaryny ýöretmek üçin esasy instrumentler. Konwertasiýa, birinji, ikinji internet. Sen nähili Türkmenistany interneti ösdürjek? San tehnologiýasy häzir ösüp bolanok. Sen inžener bol, mugallym bol, okuwçy bol, ýaňky ministerstwada işle, ýerlerde nebit-gaz bilen, önümçilik bilen meşgullan, internet bolmasa hiç zat ýok. Hatda köçede sürüp ýör, maşynyňy sürseň, GPS bilen ýa köçe tapýaň. O nähili biz öseli? Konwertasiýa ýok. Ykdysadyýetiň esasy instrumenti, ýagny konwertasiýa, walýutanyň ýöreýşi, biziň milli walýutamyzyň, milli manadyň ýöreýşi ýok. Biziň san tehnologiýany ösdürer ýaly, täze tehnologiýa girer ýaly internet ýok. Masgaraçylyk. Iki sany idiot A harpyna şermende Türkmenistany şu güne getirdiler. Ynanyň, Ümsüm otursak mundanam beter bolar. Hormatly watandaşlar geliň indi biz başga tema geçeliň. Şul ataly ogul boýunça belli. Biz diňe galmaly başga ýol ýok. Muhammet agany gowy görüň, Myrat Gurbanowy gowy görüň, Muhammet agany ýigreniň, Myrat Gurbanowy ýigreniň. Oň hiç hili tapawudy ýok. Biziň pikirlerimiz bilen ylalaşýan bolsaňyz galmaly. Biz bärik size ideýalary düşündirip size ýagny syýasaty düşündirmek üçin gelýäs. Biz size şu zatlary düşündirip siziň kelläňizde, siziň göz öňüňizde bolup geçýän hadysalar düşnükli bolar ýaly biz çykyşlar edýäs. Biz sizi ösdürjek bolýas. Ýöne Watan programmasyny seredip ýa-da bir tama sygylyp, bäş-alty bolup ritmli oýnap, arak içip, günüňizi geçirip ýörsüňiz, oň bilen hiç zat bolanok. Men düýn gyzymyň spektaklyna gitdim. Meň gyzym Muhammet aga tans bilen meşgullanýar. Gitdim, şo ýerde bir zada üns berdim. Biz Ýewropany hiç wagt ýetmeris. Bular duranok, how. Bular ösýär, gün-günden ösüp gidip otyr. Mysal getireýin. Tansa gatnaýan çagajyklar çykyş edýär, konsert boldy. We tansa çagalaryny getirýän ene-atalaram çykyş edýär. Özüçe horeografiýany düzüp, kreatiw ýaňky ösýärler. Bizde bular zat barmy? Bizde çagaň tansa berip bolanok. Tansa berer ýaly ýola ony talap bilýärler. Tansa akider ýaly mugallym ýok. Men başga zatlara gürrüňem edemok. Ýagny kultura, jemgyýeti ösdürýän zatlar, biziň asudalygymyzy, biziň moral taýdan biziň derejämizi galdyrýan zatlar ýok. Diňe bozýan zatlar bar. Onam sag bolmasyn Gurbanguly Berdimuhamedowyň bihepbeçiligi Türkmenistana siňip gitdi we onuň dogan-garyndaşlarynyň bihepbeçiligi. Bihepbeçilikleri. Hormatly watandaşlar biz indi ikinji tema geçeli. Indi ikinji temada men size bir kiçijik wideo görkezjek bolýan. Biziň bir gahryman şu wideo geçmäkäk Muhammet aga ine Mälik Allamyradow boýunça ine şul oglan Russiýada ýitdi. Şuny ýaňky ýerli hökümet alyp gitdi. Şu Türkmenistanda gitdimi gitmedimi biz bellimiz ýok, ýöne gynansak-da şu ýene bir aktiwistimizi aldylar. Şuň ykbaly belli däl. Şul ýene bir adam goşuldy biziň ýaňky syýasy tussaglara garşy göreşimizdäki atlaryň arasyna ine Mälik Allamyradow. Hormatly watandaşlar, ine Mälik boýunça protestler, ýygnaklar, zoomlar, hatlar ýazmaly bolsa goşulyň, oturmaň, ylaýta-da Orsýetdäki ýaşaýanlar şuny, ýagny Russiýanyň hökümetinden sorap bolýar. Şo ýerde ýörite adamlar işleýärmiş, şolara goşulyň-da, ýaňky hereketler ediň. Allamyrat şoň bilen meşgullanýar, şoň bilen ýaňky kontakta girip kömek edip bilersiňiz. Mälik Allamyradow hakynda. Muhammet aga, şu Mälik boýunça sizde-de maglumat barmy? Bir üýtgeşik. Mende üýtgeşik maglumat ýok dogrymy aýtsam. Bizde şu şu gün bir Allamyrat bir neme goýdy, wideo goýdy. Şonda kakasy bilen gepleşýär Allamyrat, Mälikberdi. Kakasyna şu waýenkomatlardanmy şu oblastnoý şu mesny jaň edip aýdypdyrlar geldi diýip. Getirdile diýip. Türkmenistan geldimi diýip. Geldi diýip, hawa, kakasy aýdypdyr, Türkmenistana getiripdirle diýip. Hmm. Indi iň soňky habar şol. Ýöne ştada bir e, gynanmaly zat bar. Şu katastrof, ýani bizde ýaňy sen e, gyzymy tans alyp gitdiň, gördüň, bu bulardan yza galýak diýenimiz. Şu sistema biziň halkymyzy dargatýar, ýurdumyzy dargatýar. Gör, öz ogluny, öz ogluny ogurlap, Orsýetden getiripdirler. Şoň nirdeligini soramana kakasy gorkýar. Allamyrat telefonda aýtýar, bar gida diýýär, ýaşuly, bar sora şony bil, seň ogluň-a seň. Aý, meň ejesem kesel bolup ýatyr, menem kesel bolup ýatyr, näme edeýin, bize hiç zat jogap berenaklar falan. Şony gidena. Gözle. Biziň halkymyzy ähä şu sistema. Gaýta bärde ýurtda sen protest etmäni öwretýärler mekdeplerde. Nähili öz hak-hukugyňy goramany öwretýärler. Men çagamyň nemesinde e, mekdebi gutaranda baramda näme diýärler? Bize bir adamy gerek diýä, täzelik girizip bilsin diýär. Hökümet ýolbaşçylaryndan sorag edip bilsin diýär. Şonuň ýalňyşlaryny aýdyp bilsin. Bize şon ýanak studentler gerek diýär. A biziňkiler näme? Bir gahryman oglan öz ýurdunyň ýagdaýyny bilip, daşary ýurtda studentleň köseýänini, kösenýänini gözi bilen, özi teni bilen duýup, şoň sebäplerini bilip, Talap edýär how studentler ştady okuwa derek gul bolup ýörler açlygyndan tenini satyp ýörler gyrlyşyp otyrlar awariýa düşüp näme etjegini bilmän otyrlar şol üçin şu hiý bolmanda şo puly ugradyň diýip çykan adamy indi kakasy aňyrda otkaz edýär. Şu bir katastrof we de şu adamda ýani swetoý zat ýok. Ne şu dine imany bar we de şuň imanyny alypdyrlar. O Hudaýdan gorkanak. O Berdimuhametden gorkýar. Gözde gorky ýüregine salypdyr. Ejesi sorap bilenak meň oglum nirde diýip. Öldürdiňizmi, urýaňyzmy, ýençýäňizmi diýip, ýagny bir haýwanam, bir haýwanam öz çagasyny goraýar. Sen görýändirsiňiz, hemme ýerde bar. Şu haýwanyň çagasyna sen zat diýjek bol, hany näme etýänini görersiň. Indi bir adam, akylly adam, gözde şular biziň türkmenimiz. Gözde şu haramzadalar, gözde şu haramzada özüni türkmen, Türkmenistanyň prezidenti diýip oturan adamlar biziň halkymyz şeýle bir haýwandan hem pese düşürdiler. Biz şu sistemany aýyrjak bolýar. Şonuň üçin hem şulara haramzada watanyň dönükleri binamysly diýip aýtýar. Ýogsa her bir adam, goý meň çagam adam öldüren bolsun. Näme günä eden bolsa etsin. Ýöne men baryp üstünde durmaly. Kanun boýunça çäre görüň diýip. A biz sorap bilenak çagam nirde diýip. Özem bar eden günäsem ýok. Gaýtam bir halkyň kynçylygyny çözüp otyr. Konstitusionnyý prawalaryny, konstitusionnyý etmeli borjuny öz watanynyň, watandaşlarynyň öňünde edip otyr. Dünýäň her bir künjeginde şunýalak adamlara gahryman diýerler. A bu bolsa öz oglundan otkaz etýär. Gör, biziň halkymyzy nähili derejä ýetirdi. Onsoň nähili şu adama türkmen diýjekler. Türkmenistanyň prezidenti diýjekler. Şu sebäpden Myrat aga, biziň etýän işimiz hakyky bir ýurtda öz halkyny söýýän, öz ýurduny söýýän, öz çagasyny söýýän adamyň etmeli işini edip otyr. Halky biz öz watansöýgüligine, öz çagalarynyň öňünde jogapkärçilige, öz dinine, imanyna öwrülip gelmegini talap etýär, şoňa getirjek bolýar. Halk oýanyň! Şu ýurt siziňki. Siziň öňki eje-kakalaňyz, ata-babalaňyz şuny gorap, ganyny döküp, ähä şu günki gün bir Türkmenistan bolup otyr. Bir adamam şony talap sizi gorkuzyp çagaňyzdan otkaz etdirip otyr. Geliň özümize geleýlik, öz watanymyzy goraýlyň. We şun ýaly gahrymanlaram biz goramaly. Biziň borjumyz şu günki gün. Mälik Berdi ýaly adamlary goramak. Rugsat bermeli däl hiç kime. Şun ýaly gahrymançylykly öňe çykan adamlary kösesinler. Şulara dil ýetirsinler. Kimde kim şulaň garşyna bir zat diýen bolsa, ähä şol neme Mälik Berdiň kakasy ýana gorky keseline duçar bolup binamys, biwejdan bolan adamlar. Dinden, wejdandan, adamkärçilikden, eje-kaka borçlugyndan otkaz etýän adamlar. Ähä Iranda Ýaňy ýakynlykda bir sany aýal çagasyny öldürýärler. Azerbaýjandan garry 70 näçe ýaşynda. Gözde kepen geýip men Tehrana barýan. Näme etseňiz ödüň bir janym barmy şonam alyň siz binamyslar diýip gygyrýar. Özem geçen aý 700 adamy Iranyň hökümeti mitinglere gatnaşyň diýip asdy. Onda-da halk gorkana. Şol üçin watandaşlar, biz gahrymanlarymyzy, aktiwistlerimizi goraýlyň, şolara dil ýetirtmäýliň, şolar hakyky ýurduň gerçekleri, hakyky eje-kakasynyň ogullary, hakyky türkmenistanlylar. Biz şony goramaklyk biziň borjumyz. Indi dürli pikirli bolup biler, hiç wagt oňa neme etmäň. Şu wagtlam Ýewropa indi gaçyp gelen aktiwistlerimiz bar. Bir topar binamys haramzadalar şony Ýewropada histerik derejesine ýetirip, ähä şu Berdimuhamede hyzmat etmek niýeti bilen şolara hüjüm edýärler. Şolara gün beren akmak. Şo bilen nämäni subut etjek bolýarlar? Siz eger Berdimuhamede bir zat diýäsaňyz, Ýewropada-da size gün bermeris diýýär. Şony subut etjek bolýarlar. Şonuň üçin watandaşlar, Ýewropadaky. watandaşlarymyzy, aktiwistleri, Berdimuhamediň azaryndan gaçyp gelen adamlary goraýlyň. Şolara göwünlik bereliň. Şolary näçe biz gorap bilsek, şolar nähili şo taýda ornaşyp bilseler, durmuşlaryny gowy edip bilseler, biz halkymyza bir zat subut edýäs. Haramzada Berdimuhamet size hiç zat edibilmeris diýýär. Şol üçin geliň bilelikde şolary gollaýlyň. Sag boluň Muhammet agam. Hormatly watandaşlar dogrudanam biz öz ýaňky maşgala borjumyzy ýerine ýetiremzok. Ine mysal üçin Mälik Berdide eger ene-atasy gidip şoň ýagdaýyny bilip niräk gitdiler näme bolup geçýär arkasynda durmasa birinjiden iň birinji bolup durmaly adamlar onda kim dursun? Birinji bilen şu ene-ata barmaly, ýa doganlary barmaly. Ine şu derejede bizi şu derejä getirdiler şol iki sany binamys ataly-ogul. Türkmenistanda diňe ol ikisi däldir. Şol iki sany adam şu ýaly syýasat ýöredip, ýanyndaky ýallaklary üýşürip, ýanyndaky özlerine diňe wepaly adamlary üýşürip, ýörite wertikal sistemasyny gurdular. Ine şu sistemany biz ýatyrmaly. Şonuň üçin her kim öz dogan-garyndaşyny goramaly. Barmaly, soramaly, aktiwist bolsun, beýleki bolsun tapawudy ýok. Ol adam öldürmedi. Ol problemalary görkezeýin mümkin prezident bilýän däldir, kakasy milli lider bilýän däldir diýip men görkezeýin biz ölüp ýörsow diýip aýdan zady üýtgeşik zadam-a aýtmady. Ýa DWT toparyna gelip goşulmady, ýa-da bir ýaňky graždan aktiwisti boldy. Syýasy aktiwist däl-de, graždan aktiwisti boldy. Ine şoň üçin hem ene-atasy barmagyna gorkýar. Biz şu derejeden çykmaly. Men günäkärlämok Mälikberdiň ene-atasyny. Sebäbi ol mesele diňe Mälikberdide däl, beýleki adamlarda-da bar. Biz ine unutmaly däl. Perzentlerimizi goramaly. Dogan-garyndaşlarymyz yzyndan durmaly. Başga alaç ýok. Birinji biz maşgaladan başlamaly. Maşgalaň içinde biz agzybir birigip, bir-birimizi gollap öwrenmeli. Onsoň biz köçe, goňşy, köçe, şäher, etrap, ýagny welaýat we Türkmenistan. Ine şeýdip edilýär. Men bärde syýasatçylar bilen gürleşýän. Olar maňa her wagt maslahat berýär. Düşündir halka, maşgaladan başlamaly diýip. Maşgalaň içinde dogry terbiýe we syýasy düşünje bolmaly. Birek-birini gollap, birek-biri bilen agzybir bolmaly. Bizde şol agzybirlik ýok. Men bir çykyşymda şundan birki ýyl mundan ozal aýdypdym. Iň gaty betbagtçylyk iki sany Ataly-ogluň salan Türkmenistana betbagtçylygy, iň uly bir betbagtçylygy biziň maşgalamyzy ýykdylar. Biziň maşgala institudymyzy, ýagny maşgala gurlan sistemasyny ata-babadan gelýän, ýagny biziň milli däp-dessurlardan çykýan terbiýeleri ýatyrdylar. Häzir atasy Ýa ejesi, ýa kakasy bir ýerde gezip ýör, çagalar öz enesi, atasy bilen Türkmenistanda gezip ýör, terbiýe galmaýar. Maşgala pytraýar. Kakasy daşynda öýlenýär, ejesi içinde görgüli kösenip-kösenip durmuşa çykýar, ýa-da şular aýrylyşýar, maşgala bozulýar. Olam ara wagt salynýar, ýaňky maşgalasyny saklamak üçin Bir adam daşyna çykýar, ýa aýaly, ýa kakasy we şoň bilenem maşgala bozulýar. Sebäbi üç aýlyk çykmak, alty aýlyk çykmak ol bir zat, bir ýyl, iki ýyl, bäş, on ýyllyk çykmak ol ikinji zat. Ine şu zatlary eger-de biziň milli liderimiz hakyky bolan bolsa, düşünip maşgalany galdyrmaly. Türkmenistan nämeden ybarat? Kiçijik maşgaladan. Maşgala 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 we şo maşgala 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 toparlardan Türkmenistan döwledi ybarat, Türkmenistanyň halky ybarat. Halka hiç hili goldaw kömek ýok. Gaýtyp pytradýarlar. Ilat ýasýarlar. Düşünjesiz, namyssyz, watansyz ýöne bir ilat ýasýarlar. Ine şul esasy Türkmen halkynyň tragediýasy. Indi biz şuňa sizi ýaňky ünsüňizi çekjek bolýas. Şu zatlara üns beriň diýip. Hormatly watandaşlar indi aýdyň. Myrat birje minut. Myrat ýaňy sen dogry zady belläp geçdiň. Menem aýtjak bolýan gaýtala. Gözle şol e, eje kakasy şeýle bir häzir zat bolup oty, ýaman kynçylyk menem düşünýän. bi diňe oň öz günäsi dä, biziň halkymyzyň tragediýasy, sizem belläp geçdiňiz. Şu biziň hemmämizde bolany üçin bir maşgala haramzada tohum biziň bar baýlygymyzy eýeläp, kesekilere berip, biziň halkymyzy dünýäde awara etdi. Şol üçin şu kesel hemmämizde, şol adamyň goňşusynda-da bar. Şol üçin kän muny özüňe neme etme-de, ýöne biz aýtjak bolýan zat, özüňe gel. Seň çagaň şol. Seň çagaň kanun esasynda hereket etdi, özem kanuny borjuny ýerine ýetirdi. Eger kimde-kim bir jenaýat bolýanyny görüp-de, sesini çykarmasa, kanun esasynda şoň garşysyna jenaýat işi galdyrylýar. Şu wagtlam eger şoň kakasy öz çagasyna eýe bolup bolmanyna, şony bar näme etseňiz ediň, bikanunçylyk şoňa et diýse, ol kakasy jenaýat işe baş goşýar. Kakasynyň konstitusionny borjy şu gün Şony bilmeli, çagasynyň nirdeligini, näme üçin alnyp gelinenini bilmeli, näme konstitusiýaň haýsy punktlaryny bozanlaryny soramaly, onsoň adalatly sud etmegi talap etmeli. Şoňa-da biziň hemmämiz, bütin türkmenistanly şoň yzynda, bütin dünýä şoň yzynda. Biz bilen habarlaşsyn, aýtsyn, başarsa-da zat diýäsiň-de şoň. Ol adam töwenak, ol adam çagasyny adalatlylygy, kanun esasynda şo bilen neme edilmegini talap edýär. Boldy. Sag boluň Muhammet agam. Ine MHM terroristleri bar. Öýleriňize gelýärler-de aýdýarlar, aý daşyndakylary diňlemäň. Biz size kanunlary berjaý etmäni öwredýäris. Biz size kanunlary beýlekilerden berjaý etdirmäni öwredýäris. Biz üýtgeşik zat öwredemzok. Berekella. Şonuň üçin şol gelýän MHM terroristler size alw tehnologiýasyny aýdyp, aý bulary diňleme, bular ýurdy ýykjak bolýar. Biz ýurdy ýykjak däl, biz ýurdy gurjak bolýas. Ýykylan ýurdy galdyryp gurjak bolýas. Olar talajak bolýar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, geliň biziň bir ýene bir wideo wideo seredeliň. Şu ýerde biziň gahryman maşgalamyz, ýaňky aýal maşgalamyz Soltan Açylowanyň çykyşyna seredeliň. Türkmenistanyň içinde bolup şu ýaly çykyşlar edýän aýal maşgala öňe çykyp, adam haklaryny goraýan aýal maşgala biz berekella diýýäs we her wagt şoň gollawynda. Ine men size bir kiçijik wideo görkezeýin şol soňky çykyşlaryndan. Bir minut. Bir minut şu ses sesimiz men bir minut başlaýan bagyşlama soraýan sesini goraýyn men birje minut. Muhammet aga, men sesini oňarýançam size bir sorag bereýin, siz halkymyza düşündiriň. Ine, üns beren bolsaňyz, Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowlar eýýäm iki ýyldan bäri, 22-nji ýylyň martyndan bäri, bir ýarym ýyl diýseňem bolýar, Türkmenistany ataly-ogul dolandyryp gelýär. Näme üýtgedi, näme ine ýylyňam soňy, näme nähili netijeler gazanyldy, näme üýtgedi, näme Türkmenistanda ine soňky bir ýarym ýylda nämä getirdiler? Şu boýunça bir gysgaça aýtsaňyz, ine men gysga aýtsam, interneti açman gaýtyp peseltdiler. Gysga aýtsam, daşary ýurda çykmany gaýtam mümkinçilikleri köpeltmän peseltdiler, wiza girizdiler. Türkmenistanyň içinde indi öýme-öý aýlanyp, ýaňky adamlara täze ýyl belläýmäň, täze ýyla köçä çykmaň, Ine, beýtmäň, eýtmäň diýip, eýýäm öýme-öý aýlanýarlar. Öň köçelerde tutup, baryň öýüňize girýän diýseler, indi öýme-öý aýlanýarlar. Ine, şu ýaly ýaňky erbet konstitusiýany bozýan bir topar hereketler boldy. Ine, şo barada bir gysgaça gürrüň berseňiz, men oňa çenli şu audiony seredeýin. Birinjiden şoň getiren Türkmenistana peýdaly zadyny aýdaýyn häzir. Olam Serdar Berdimuhamedow öz ejesini ejesine kömek etdi. Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedow öz ejesini äsgermeýärdi. Hiç wagt şony ekranda görkezmeýärdi. Öz aýalyny itçe-de görmeýärdi. Serdar gelenden soň Berdimuhamedi öz kakasyny mejbur etdi, ejesini ekrana çykardy. Eýläk-beýläk gidenine ýanyna alyp gitsin. Hä, birinji eden zady şol öz ejesi hakynda. Ýöne a Serdaryň özi bolsa Türkmenistanda hiç eden zady ýok. Absolýutno hiç zat eden zady ýok. Ol diňe bir robot ýalak hemme kişä gülkünç boldy. Döwlet dolandyryşam bir gul ýanak gymyldamany robot ýanak oturyp eljazynam şeýtdirip oturýar. Gepem ýazygly öňünde şony okap berýär. Başga eden zady ýok. Ne ekonomiski taýdan, ne agrar problemasyny çözdi, ne sosial problemany çözdi, ne azatlyk meselesi. Hiç hili şu adamyň eden zady ýok. Gaýtam oň tersine indi kakasam gapdalyndan bir hökümet gurup, adamlary indi iki bolup köseýärler. Indi adamlar iki çärä gatnaşmaly bolýarlar. Her haýsy gitse, şoň öňünden hökümet ýolbaşçylary öňüne adam çykarmaly. Än şulaň eden zatlary. Şol üçin bula ýuwaş-ýuwaş gidiberse häzir, Serdar hem özüne gelse, şu hili hökümet dolandyryş, ol ýaş adama hiç hili gabat gelen agam, öz kakasyndanam utanýar, dünýäni görýän, anglisçe bilýän, dünýä bilen aragatnaşyk açýan adamda çala sowest bolsa, şeýtdirip ýaş oglan dünýäni, öz ýurduny dolandyrmaly däl. Beýle gülkünç bolmaly däl. Şuň özem şulaň ikisiniň arasynda bir topar dawalara getirer. Şolam hökmän bolar. Ýöne o dawa biziň dawamyz däl. Men şolaň etýän işleri bilenem işim ýok. Meň esasy zadym şu haramzada tohumdan ýurt dyndarmaklyk. Sebäbi şulary hökümetden aýyrmasak, biz ýurtda hiç hili çäre görüp bilmeýäris. Biz diňe iki sany jenaýatkary aýyrmaly. Galanlar bilen biz ozaň düşünişeris, ýurdumyzy düzelderis, ýurdumyzda dürli reformalary hem geçirip bileris, eger şu haramzadalardan şu günki gün dynsak. Sag boluň Muhammet aga. Ine wideony men görkezeýin. Geliň şu Açylowa, Soltan Açylowa boýunça biz wideo seredeliň, hormatly watandaşlar. Akyldar şahyryň Gurrumsydan bolan haramhor baýlar ýurdy bir ýandan ýyka başlady diýen zamanasynda ýaşamaly bolandygymyza juda gynanýaryn. Ýurt ýolbaşçylary Berdimuhamedowlar, siz ýurduň tebigy baýlyklaryndan gelýän serişdeleri öz haýryňyza ulanyp, gerekmejek köşkler gurup, çepe-saga sowrup, Özüňizi öwdürmek üçin şady-horramlyklara sarp edip, ýurdy halys çökerdiňiz. Garyp halky bolsa, öňküden hem garyplyga iteläp, garyplaryň biwagt ölümlerine sebäp bolýarsyňyz. Saglyk pudagyny çökerip, ilatyň biwagt ölümlerine getirdiňiz. Azyk bolçulygyny döredýäs diýip, bazarlardaky harytlaryň bahalaryny garyp halkyň elýeterinden has ýokarda goýup, Bazarlarda bolçulyk diýip öwünýärsiňiz. Ilatyň ýarpy bölegi bolsa, çörek pulsuny hem tapman, gara günde kösenip ýaşaýarlar. Towuk etini öndürýäs diýip telewizorda öwünýän telekeçileriňiziň hany bitiren işleri? Ýurtda ilaty iň arzan önüm bolan towuk eti bilen hem üpjün edip bileňizok. Häzirki wagtda ilat sowuk howalarda kösenip, towuk etiniň hem ýumurtganyň nobatyna durýarlar. Ony hem Türkiýeden, Eýrandan satyn alyp getirýärsiňiz. Özüňizden siziň önýän zat ýok. Arzan un bilen, arzan çörek bilen, arzan towuk eti, ýumurtga bilen Ilaty üpjün edip bilmän, garyp halky ozalkydan hem tozdurdyňyz. Oba ýerlerinde azyk bolçulygynyň gürrüňini hem edip oturmaly däl. Ilata zerur bolan agyz suwy hem oba ýerlerinde ýeterlik däl. Obalarda ýollar ýok, köçeler dargap ýatyr. Köprüler ýok, agyz suwy ýok. Ilat sergezdan günde ýaşaýar. Ilatyň ýarpy bölegi daşary ýurtlara eklenç üçin gidip, nebir maşgalalar bozulyp, çagalar ýetim galýarlar. Şumy siziň ýeten bitaraplyk derejäňiz, şumy siziň ýeten garaşsyzlyk derejäňiz? Siz diňe özüňizi öwdürmegi, özüňize orden dakmagy, gije-gündiz özüňizi öwdürmegi bilýärsiňiz. Garyp halkyň halyndan habar alýan ýok. Oba ýerlerini agzamanyňda, Hut paýtagtyň özünde, meniň ýaşaýan jaýymda mekdebe baryp bilmeýän çagalar bar. Gün-güzeranyny görüp bilmeýän köp çagaly maşgalalaryň çagalary ogurlyga, dilegçilige ýüz urýarlar. Olardan mekdebe baryp bilmeýän çagalar bar. Emma bu zatlar hiç kimi gyzyklandyrmaýar. Siz diňe özüňizi öwdürmegi bilýärsiňiz. Telewizorda sagdyn iýmitlenmek barada görkezýän mahabatly gepleşikleriňizdäki Alma-narlara, iýmişlere seredip, garyp çagalar ymsynmak bilen oňýarlar. Olaryň çörek pulty alada. Siziň ynam bildirýän ýaşlaryňyz bolsa, narkotik jisimleri ulanyp, narkotik jisimleri satyp, üçden-dörtden awtoulag edinip, häli-şindi türmelere girip-çykyp ýörler. Bilim pudagynda Bilim alýan ýaşlar ýok. Olar diňe parahorlugy öwrenýärler. Sebäbi olar enesiniň, atasynyň arkasyndan ýokary okuw mekdeplerine hem para berip girýärler. Olar şol berlen paralaryny nädip yzyna alyp bolarkan diýen pikir bilen ýaşaýarlar, öwrenýärler. Narkotik jisimler ýurda nirden gelýär? Ony Milli howpsuzlyk komitetiniň işgärleri we gümrük işgärleri, migrasiýa işgärleri bilelikde jemlenşip ýurda narkotik jisimleri getirýärler. Emma, biz uçara münmeli wagtymyzda biziň hemme ýerimizi barlap, bizi iki gezek rentgenden geçirip, migrasiýanyň hem-de howpsuzlyk gullugynyň işgärleri bizden ýok zatlary gözlediler. Şolaryň narkotik jisimleri bileleşip serhetden geçirip getirýändiginden siziň elbetde habaryňyz bar. Olar siziň arkaňyzdan gulluk wezipesine daýanyp, narkotik jisimleri ýurda arkaýyn getirýärler. Ýurduň ýarysy narkotik jisimleri ulanýar. Elbetde, bu zatlar siziň görkezmäňiz bilen edilýär. Saglyk pudagyňam çökdi, senagatyňam çökdi, oba hojalygyňam çökdi. Saňa her hepdede hemme zat gülala-güllük diýip hasabat berýän häkimleriň, ministrleriň aňyrsy üç-dört ýyldan türmeden çykýarlar. Ýurt bolsa çöküp barýar. Siz diňe ýalan maglumatlar bilen öz günüňiziň geçenini bilýärsiňiz. Berzeňňide ýerleşýän Kelleboýun hassahanasynda näsaglaryň ýatmaly krowatlary ýalaňaç dur. Olarda ýorgan-düşek ýok. Kimde-kim hassahanada bejergi aljak bolsa, öz ýorgan-düşegi bilen hassahana girmeli. Dermanlar öz hasabyňa. Iýmedik naharlaryň üçin pul alýarlar. Bokurdagyndan anginasyny operasiýa etdirip ýatan agyr hassa reanimasiýada ýatan günde hem 100 manat nahar üçin pul töläpdir. Haçanda näsag Men reanimasiýada ýatan wagtymda nahar iýmedim, puluny tölejek däl diýende oňa Sen narkozdan açylman, nahar iýeniň ýadyňa düşýän däldir, sen nahar iýdiň diýip, oňa iýmedik nahar üçin bäş gününe 500 manat pul töledipdirler. Nyýazow hassahanasynyň reanimasiýa bölüminden hem Şeýle maglumatlar çykýar. Bölümiň lukmanlary hassalaryň hasabyna naharlanýandyklary aýdylýar. Gedaýçylyga, parahorluga öwrülen hassahanalaryň halyndan habar almaga ataly-ogul siziň wagtyňyz ýoga meňzeýär. Hojalyk hasabyndaky ähli edara-kärhanalaryň hyzmatlardan gelýän girdejilerini Arkadag şäheriniň gurluşygyna diýip ellerinden alyp gidilýändigi barada maglumatlar bar. Hassahanalarda, şypahanalarda bolsa Hatda lampalary çalyşmaga hem pul ýok. Ony ilatyň hasabyna çalyşýarlar, ilatyň jübüsine girýärler. Arkadag şäheriniň gurluşygy üçin niýetlenen milliardlap serişdeleriň nirä sarp edilýär? Oňa gözegçilik barmy? Sen ony Orazow hem-de Durdylyýew ýaly jenaýatkärleriň eline berdiň. Onuň gapdalyndan bolsa ilatyň jübüsine girip pul ýygnalýar. Orazow bilen Durdylyýewiň Ol pullara nähili sarp edilýändigine elbetde kontrollyk ýokdur. Olar siziň ynamdar adamlaryňyz. Şonuň üçin olaryň hersinde üçden-dörtden elita jaýlar bar. Durdylyýew özüniň bäş ýyllap gizlinlikde saklan elita jaýyna ýakynda ogluny göçürip ertendigini bilýäňizmi? Elbetde siz olary jaý toýy bilen gutlansyňyz. Durdylyýewiň özünde näçe sany elita jaý bardygynyň hasabyny bilýän barmyka? Özüňiz başyňyz agyryp, Baldagyňyz syzlan wagty, heriňiz bir uçara münüp, Germaniýanyň dogtorlaryna garşy bejertmäge eňýärsiňiz. Siz öz dogtorlaryňyza hem ynam edeňizok. Sebäbi bilýärsiňiz. Sebäbi siziň bilim berip ýetişdiren lukmanlaryňyzda bilim ýok. Olar günlerini çärelerde geçirip, sizi öwmäge sarp edip, okuw okap bilim alanoklar. Özüňize seretdirmek üçin Germaniýanyň dogtorlaryna sarp edilýän serişdeleriň näçedigini diňe siz bilýärsiňiz. Halk ony bilenok. Halk öz saglygyna seretdirip bilenok. Baýramalynyň Watan daýhan birleşiginden kärendesini telekeçilere elinden aldyran öýsüz hem işsiz, 42 ýaşly, adamsy ýogalan Annurazowa Gurbangözel garby çişip, içinden gan gelip, Baýramalynyň durky täzelenen hassahanasynda ýüz tutanda, oňa puluň bolmasa, biz seredemzok diýip, ony yzyna gaýtarypdyrlar. Işlemeýän öý hojalykçylaryň saglyk 22 manat 50 teňňe aýda nireden bolsun? Şol sebäpli ilat saglyk ätiýaçlyk pasportyny hem edinip bilenok. Elbetde, siziň üstünligiňiz, siziň gazanjyňyz, siziň ilatyň jübüsine girip, ilaty kösemek üçin etýän oýunlaryňyz. Aşgabadyň onkologiýa hassahanasynda näsaglary şöhle bilen bejerýän enjamyň ýoklugyna indi bäş-alty ýyl boldy. Arkadag. Düwnük keseli bilen kesellän aşgabatly ýaşaýjylar ýol söküp, kösenip, Mara gidip şöhle bejergisini alýarlar. Dermanlaryň bahalary ummandan çykdy. Meniň özüm Nukleýa diýen sanjym dermanyny 700 manada, Zeleksin diýen sanjym dermanyny 230 manada, Serebrilwen dermanyny 750 manada alyp, öz saglygyma seretdirmeli bolýaryn. Ondan başga Panangin, Kakarnil, Albima, Endokarinon, Astalon dermanlarynyň bahalaryny bolsa siz özüňiz menden gowy bilýänsiňiz. Ýarysy kesilip 630 manat berýän pensiýaňy şol dermanlara ýetirip bolýandygyny ýa bolmaýandygyny oturyp pikir edip bilýäňizmi? Meniň ýaly ujypsyz pensiýa alýan, meniň ýaşymdaky garrylar elbetde bir men däl, olar müňlerçe, emma ujypsyz pensiýasyny gerekli dermanlaryna, iýmitine ýetirip bilmeýän garyp halkdan siziň habaryňyz ýok. Baýlar bolsa, haramhor pullary bilen barha baýaýarlar. Milliondan gowrak halkyň işsizlikden kösenip daşary ýurtlarda entäp iş Muhammet aga, ine şul ýaly biziň gahryman aýal maşgalamyz Türkmenistanyň içinde ýagdaýlary düşündirip Berdimuhamedowlara ýüzlenýär. Dogrudan hem şuň aýdýan sözünde men köp sözlerine doly ýaňky gollaýan. Hemme sözlerini gollaýan. Sebäbi ine ministrler Wise-premýerler işden gidýärler. Olary ýaňky işde görkezen kemçilikleri boýunça bäş-on ýyl bassyn diýip iki-üç ýyldan goýberýärler. Ine Mansur Mengelow 12 ýaşady, 12 ýyl eýýäm otyr, 49 ýaşady. Adam haklaryny goran oglan, öz watandaşlarynyň haklaryny goran oglana narkotik zyňyp türkmä atdylar. 12 ýyldan bäri, eýýäm 12 ýyl, 22 ýyldan 12 ýylyny oturyp, häzir bolnisada indiki ýyl şuňa çykarmasalaram şol adam ölýär indi. Şu ýaly masgaraçylyk. Şu ýaly kanun bozmakçylyk Türkmenistanda. Şul ýatyşarmyka öz-özünden ýa-da ýene-de biz galyp, ýaňky halk bilen şuny aýyrmaly we şul bikanunçylyklary, şul ýaňky betbagtçylyklary ýatyrmak üçin şu iki sany. Haramhor, ýagny halky gynýan, genosid eden, türkmen halkyna türkmen halkynyň tragediýasyny ýazan adamlar, ýasan adamlar Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowy aýyrmasak düzelmezmikä diýýän men-ä. Nähili pikir edýäňiz şul Açylowyň çykyşy boýunça bir öz pikiriňizi aýtsaňyz. Welle şu 74 ýaşyndaky aýal, özem Türkmenistanyň içinde. Hökümet her nätdirip gördi şuny. Her nätdi, urdy, goňşulary bilen duşman etdi, şuň öýüne barmaň diýdiler, çagalaryny işden çykardylar, hemme zat etdi. Ýöne imanly adam, watanyny söýýän adam, ähä şuny ýanak bolýar. Şuň etýän täsirem örän güýçli, ýeke-täk özem. Indi şul adam watanyny söýýänmi? Şul adam dindar adammy? Şu adam öz çagalarynyň öňünde borjuny ýerine ýetirýärmi? Ýa Mälikberdiň kakasy ýaly gorkup, titräp, gorkuşyndan näme etjegini bilmän otyr. Öz çagasyndan otkaz etýän adam. Şol üçin men hemişe çykyşymda aýtýan, gorky adamyň ýüregine girse adam binamys etýär, biwyždan etýär, dinsiz, imansyz etýär diýýänim ähä şu. Indi şu tada şu aýaly goldap çykyş etýän adamlar şu aýalyň aýtýanyna hiý bir nädogry zat barmy Türkmenistanyň içinde? Hemmesi ýeke-ýeke şuny eşidýän adamyň ýüregine jüňk bolup düşýär. Birje ýalan söz ýok. Ozaň şuny gollamany biz kimi gollaýly? 74 ýaşynda özem watandaşlar. Geliň biz gahrymanlarymyzy gollaýlyň. Hiý bolmany. Ýurdumyzy halas etmeli. Ähä şu şulara azar berýän adamlar ähä biziň duşmanymyz. Şondan gaçyp sowulyp bolmaýar. Bular günbe-günden eger seň gorkýanyň bilseler, günbe-günden seň üstüňden izdiwasiýa edip başlaýarlar. Seň günüň erbetleşdirýärler. Seň üstüňden planlaşdyrýarlar. Şu birden özüne gelip-de biziň garşymyza bir zat diýamasyn diýip. Şonuň üçin buly otyrka meň günüm gowy bolar diýip pikir etmäň. Absolýutno pikir etmäň. Şu dünýäde hemme ýerde belli zat. Diktatordan gorksaň, ol beter üstüňden izdiwasiýa edýär. Beter seni köseýär. Beter seni horluga mejbur etýär ta sesiňi çykaryp bilmer ýaly. Gulçulyk döwründen tut ta feodallara ta şu güne çenli dünýäň niresinde diktator bolsa şuny ýaly. Özlerem ogurlaýarlar pullaryny neme etýärler özlerini güýçli görkezjek bolýar. Ýurdy halys çökerdiňiz garyp halky bolsa. He. Şol üçin watandaşlar gorky diýen zady ýüregiňizden çykaryň. Siz ýekede ähä dünýäň ýüzünde öz watanyny söýýän türkmenistanlylaryň sanyny gördüňiz günbe gündenem artýar. Biz hemmämiz siziň yzyňyzda dur. Şol üçin Türkmenistanyň içinde gorkup oturmaň. Kanun esasynda, kanuny ýerine ýetirmegini talap edip-de hereket ediň. Bizem siziň yzyňyzda. Azyk bolçulygyň. Indi men ýene şu zada bir zady Myrat belläp geçjek. Şu aýal näçe ýyllap Azatlyk Radiosyna şuň ýanak reportažlary berýärdi. Ýurduň içindäki kanun bozulmalary Azatlyk Radiosyna iberýärdi. Şu häzirki ýolbaşçysy şunam işden aýyrdy. Berdimuhamediň göni bir nemesi boýunça, haýyşy boýunça. Şuny işledenak, gör, şuny işledenak. Ýogsa eger şu adam şo taýda işlese, muňa zat diýmegem kyn. Sebäbi bir Amerika stan radio stansiýasynyň ofitsialnyý işgäri. Biraz zaşitasy bolýar. Şu haramzadalar şony şu zaşitadanam mahrum etdiler. Men şol üçin çykyşlarymda aýtýan, şu hökümetiň şu güne çenli şu duran eden etdiligine rugsat berýän mehanizmleriniň biri Ä şu daşary ýurtdaky duran şulaň setleri döredilen, döreden setleri, ors diplomatlary, ýalandan döreden prawozaşitnyý guramalary, ýalandan döredilen oppozisiýalary özlerinden gorkup özlerini aňry tabşyrmasynlar diýip ýalandan partiýa döredip özümiz oppozisiýa diýip hiç zat etmän maňa zat diýmesele bolýar diýenden Azatlyk radiosynyň işgärleri ki hiç zat edesi gelenok diňe aýlyk alyp iki tarapy razy saklajak bolýar. Biz şulardan dynmaly. Biz şulardan dynsak Berdimuhamede kömek etýän mehanizmleriň bir zadyny aýyrýar. Bir diregini aýyrýar. Şol üçin täzeden bir topar biz prawozaşitniý guramalary döretmeli. Täze partiýalar goý daşary ýurtda döresinler. Ola indi olaň üstünden dünýäň ýüzüne informasiýa barmasyn. Täze döredenleň üsti bilen barsyn. Ozaň dünýäň ünsem Türkmenistana köp bolar. Boldy Myrat. Bolýar sag boluň Muhammet agam. Hormatly watandaşlar ine men häzir ýörite surat goýdum. Mansur Mengelow boýunça men ýene bir gezek aýtjak bolýan. Mansur Mengelow prawozaşitnik. Şul adam oglan 2012-nji ýylda 22 ýyla basyldy. özüniň adam haklaryny gorap, adamlara kömek edeni üçin. Üns beriň, iki sany diktator, wise-premýerleri, ministrleri tutýar ogurlykda, iki-üç ýyl basyp çykaryp goýberýär. Ýöne adamlara kömek edýän adam bolsa, basyp 22 ýyl berýär. Ine şul oglan Mansur Mengelow hakyky Türkmenistanyň gahrymany. Gaýgysyz Atabaýew ýaly. Ýöne muň gahrymançylygy başgaça. Ine şu ýaly gahryman oglanlarymyz bizde köp däl. Biz şu ýaly gahryman oglanlar bolansoň türkmen halky bar. Ynanyň, eger-de şu ýaly oglanlar bolmasa, ýüz ýylda şu ýaly adam döremese, biz barada aýyp biljek zadam ýok, aýdylyp bilinjek zadam ýok, aýdyljak zadam ýok. Gahryman ýok. Alyň islendik halky. Siz halka seredeniňizde şoň gahrymanlary birinji bilen ýa atlary çykýar. Eger-de gahrymanlar bolmasa, aý bir kim bilýär bir türkmenler. Niredäki bir türkmenler boldy. Ine şu Mansur Mengelow biziň gahrymanymyz. Biz şul oglana hakyky gahryman hormadyny goýmaly. Türkmenistanyň türmesinde oturyp, on bir ýyl oturyp, on ikinji ýyl gidende bir täjik oglany halas edýär şo ýerde. Onam bütin dünýä ýaýradyp, şoň ene-atasyna ýaňky getirdip, şony halas etdirýär. Türmäň içinde ol ýaly gahryman köp däl. Ine Açylowa, Soltan Açylowa gaýduwsyz aýal maşgala. Olam bir gahryman. Şu ýaşynda adamlaryň haklaryny goraýar. Şu babatda ine biz öz çagamyzyň haklaryny gorabilemzok. Şo Orsýetden kösenip-kösenip getiripdir şol oglany, ýa Mäligi, şony baryp ýa sorabilemzok, gorkýas. Diňe gorky däl bärde. Biz hökümete seredenimizde hökümet bir ýaňky Alladan ýokary bir, Hudaýdan ýokary bir zat diýip seredýäs. Hökümet kim? Bihepbeler, ýallaklar, halkyň puluny ogurlap baranlar. Olar günde konstitusiýa bozup ýörler. Soramaly däl, talap etmeli baryp. Şolar ýaly deýýuslardan, ýallaklardan. Şolar gorkmaly. Halk talap edip, ýa nägiliklerini bildirip başlasa, ynanyň, size hormat goýlar. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, Mansur Mengelowa azatlyk. Mansur Mengelow 2012-nji ýylda 22 ýyla basyldy. Mansur Usenowiç Mingelow ol adamlaryň haklaryny goran oglan, buluşlaryň haklaryny goran oglan we beýleki adamlaryň haklaryny goran oglan. 24-nji noýabrda 2023-nji ýylda şul Mansur Mengelow 49 ýaşady. Ynanyň men habarly köp ýaňky Mansur Mengelow boýunçaky bolup geçen maglumatlar boýunça. Şul oglan indiki ýyl indiki ýyldan soň geçibilmeýär. Oň ýagdaýy has erbet. Onuň aýagy çüýräp dur. Biz hemme ýere ýazyp ýörüs Mansur Mengelow boýunça aýdyp ýörüs. Şony hökman türmeden çykarmaly. Ol Prawozaşitnikleriň ol ýaňky administratiwnyý iş. Ýöne halkymyz tanamaly gahrymanlaryny. Halkymyz ýaňky şoň garyndaşlaryna, şonuň Türkmenistandaky bar dogan garyndaşlaryna kömek etmeli. Baryp öz duýgusyny bildirmeli. Biz habarly, Mansur Mengelowy gollaýas, salam aýdyň biziň tarapymyzdan. Mert oglanyň biri diýip bir sözüňizi bir aýdaýyň içinde. Ylaýta-da Maryda ýaşaýanlar. Aşgabatly, Lebaply, Daşoguzly, Balkanly, Maryň üstünden geçseňiz öýüne degip geçiň. Goldaw beriň. Sebäbi ol adam öz ömrüni goýdy. Türkmenistanda kanunlar işlär ýaly, adamyň haklaryny gorar ýaly. Ynanyň, diňe şu Mansur Mengelow üçin ataly ogluny basmaly biz. Diňe şul adam üçin. Men beýlekiler, beýleki gahrymanlar, ady eşidilmedik, habarsyz gahrymanlara aýdamogam. Şul ýaly biri çykyp aýtmasa biziň habarymyzam ýok. Şonuň üçin Mansur Mengelowa azatlyk, ondan başga-da Allamyrat Korhanowa, Myrat Düşemowa, Nurgeldi Hallykowa, Myrat Öwezowa, Mälikberdi Allamyradowa azatlyk we başga Türkmenistanyň on prosentine golaý ilaty türmelerde ýatyr. Bigünä, UDO boýunça ýaňky subut edilmedik materiallar boýunça on ýyllap ýatyrlar. Nämçip ene-atasy otyr? Nämçip ene-atasy baryp türmäň öňünde nägiliklerini bildirenok? Nämçip içeri işler ministri bar? Nämçip içeri işler ministrine baranok? Nämçip ene-atalary, doganlary, aýallary, çagalaryny üýşüp ýaňky nemä baranoklar? Ministerstwo ýustisiýa, adalat ministrligine. Nämçip prezidentiň köşgi öňüne baranoklar? Näme üçin bize dogan-garyndaş gerekkä? Näme üçin bize maşgalamyz gerekkä? Ýöne aglap, ýaňky ümrünip otursak, hemme zat çözüler diýip pikir edýär. Hiç zat bolmaz. Biz daşary ýurtda şul aýdan aktiwistleri we başga ýaňky bilýän adamlarymyzy goramak üçin hatlar ýazýas, duşýas, basyşlar edýäs Türkmenistana, ýöne ol ýeterlik däl. Halkam hereket etmeli öz ýerinde. Muhammet aga, biz bara aýdyň hany. Bir minut men şu hakynda aýdaýyn gözle. Mensur bir eden zady bar. O wagtda bir syýasy adamam däl, hiç bir oppozision topar bilen ara gatnaşygam ýok. Türkmenistanyň içinde wideo dogy. Eden zady diňe kanunçylygy hökümet işgärlerinden talap edýär. Öz watandaşlary zatlaryny kösesele, şolaň hakynda bikanunçylyk etse, şoň öňüne düşüp şolara kömek eden adam. Şol üçin diňe ähä şu türmede ýatyr. Watandaşlar görüň, hökümet şuny şuňa şuny türmä basmak bilen beýlekileri gorkuzmak üçin, ýagny Mälikberdiň kakasy ýanak dinden, wyždandan çykarmak üçin edýär. Şol üçin şular biziň şerefimiz, wyždanymyz. Biz şulary gorasak, biziň kakamyzam ertirki gün çagasyndan otkaz etmer ýanak etýär. Şol üçin watandaşlar şulary goraň. E, Myrat ýene bir rugsat berseň, düýn Iranda bir sany aktiwist aradan çykdy. Türkmen aktiwisti. Ähä men e, suratyny e, görünýärmi şu taýda? Ahaneke. Muň ady Sirus Babaýany. Bi näçe ýyllap Iranyň türmelerinde boldy. Soň boşadyldy. Boşadylandan soňam türkmen degişli näme etmeli bolsa türkmenlere etdi. Ähä şu adamdan bolany üçin Iran türkmenleri şa režiminiň generallarynyň alan ýerlerini şolaň elinden alyp, ähä garyp-gasara, ýersiz adamlara tabşyrdy. 30 ýyllap, 40 ýyllap şol çagalar şulaň eden gahrymançylykly hereketiniň netijesinde öýli, işikli, ýerli boldular, öýlenip bildiler, maşyn alyp bildiler. Şu güne çenlinem şo ýerde şolaň ellerinde. Şol üçin hem şun ýaly adamlar bir halkyň namysyny, wyždanyny goraýarlar. Bir halky halka öwürýärler. Şol üçin ýatan ýeri ýagty bolsun, bütin halk sylap şu wagtlam gözde şu adamy hemme türkmen türkmenler sylaýar, hormat goýýar. Şoň galanlaryna hemme kişi e, tesliýet aýtýar. Şu gün hem şoň ady indi diri. Indi şul adam hemişe diri. Sirus Babaýany bütin türkmenleň gahrymany. Hemişe-de biziň aramyzda ä bir gahryman bolup galdy indi. Şol üçin watandaşlar, biderek ýerden gorkup, Öz çagalarymyzyň otkaz etmäýli. Öz çagalarymyzyň geljegini bozmaýly. Öz ýurdumyzy kesekilere talatmaýly. Özümizem biwejdan, binamys bolup şu dünýäden ötmäýli. Öz çagalarymyza gahrymançylygy sowgat goýaýly. Şolara şony miras goýaýly. Haçanam gahrymançylygy öwrenseler, öz ýurduny söýmäge öwrenseler çagalarymyz, öz ýurduny söýmäne, goramaga öwrenseler, biziň geljeklerimiz bagtly ýaşarlar. Sag boluň Muhammet agam. Hormatly watandaşlar men kiçijik reklama edeýin, rugsat berseňiz. Ine biz soňky bir ýarym aý oturmadyk, biz işledik. DWT ýapylanok, DWT hereketde elmydama. Ýöne mass mediadaky hereketlerimizi azajyk duruzdyk, sebäbi oňa bir topar ýaňky netijeler bar, oňa bir topar zatlar bar, şoň näme üçin durulandygy üçin biz täzeden işläp başlajak bolýas. Ine üns beriň, biziň saýtymyzda ine täzelikler gidip durandyr. Ine on altynjy, on bäşinji dekabrda soňky çykan täzelikler, on dördünji dekabrda, on dördünji dekabrda, on ikinji dekabrda makalalar ýazylyp durandyr. Ine şu saýta giriň, şu ýerde täzelikler diýen ýerde nowosti Ine hemme makalalar gidip durandyr. Žurnalistlerimiz işläp dur, bolup geçýän zatlary görkezip durlar. Şoň üçin bizde durmak ýok. DWT hiç wagtam duranok, her wagt hereketde. Oň daşyndan biz hatlar ýazýas, politikler bilen duşýas, syýasatçylar bilen Ýewropada we häzir uly bir ýaňky duşuşyk gurnap durus Ýewroparlament bilen. Şo ýerde Türkmenistan we Merkezi Aziýa boýunça biz duşuşyklar geçirmeli. Strasburgda we ýaňky Belgiýada, Brýusselde. Hormatly watandaşlar, ine şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Ýene bir gezek sizi men haýyş edýän, DWT toparyna çlen wznoslary tölemeli, ýagny özüňize DWT diýip hasap edýän bolsaňyz ýa-da şul demokratik oppozisiýa kömek etmeli, şular göreşýär, şular näçe biz finansirować etsek, rezultatlary ýaňky netijeleri çalt alarlar ine şular göreşýär diýip kömek etjek bolsaňyz ine siz biziň saýtymyza gelip bilersiňiz we şu ýerde ýörite donation diýip ýaňky donate donate bassaňyz ine şu ýerde ýörite donatlar çykýar şul görnüşde donate edip bilersiňiz. Bize kömekler gerek sizden sebäbi biz siziň üçin işleýäs. Biz öz pullarymyzy goşup, biz öz pullarymyzy goýýas, ýöne ýeterlik däl. Biz rezultat, netije çalt gazanmaly. Boldy indi şul ýer ýuwdanlar bizi şul ýaşatmaz ýaly etdiler. Indi biz şolary aýyrmasak türkmen halky ýaşap bilmez. Soň arassa saýlawlar geçer. Saýlawlarda islendik adam öz kandidaturasyny goýup, islendik adam saýlanar. Azat saýlawlar. Birinji gezek Ýewropa, Amerika, bütin dünýäni çagyryp biz azat saýlawlar geçireris. Eger-de haýsam bolsa bir komissiýa şu azat däl saýlawlar diýse täzeden geçireris. Şu azat saýlawlary prinsipialno biz geçirip bütin dünýäde biziň boljak prezidentimiz, biziň boljak parlamentiň güýçüni, güýçlüligini, halkdan saýlanandygyny we halk üçin işleýändigini görkezeris. Şonuň üçin bul iki sany diktatoryň soňy geldi. Siz soňky sahnalaryna seredýäňiz. Ýanyndaky diktatorlygy goldaýan çinownikler, ýaňky işgärler, men size ýüzlenýän, ýapyşyp ýörmäň. Ýapyşsaňyz, şoň bilen hem gidersiňiz. MHM terroristlere ýene bir gezek ýüzlenýän, siz watan duşmanlary bolduňyz. Halk duşmanlary bolduňyz. Bes ediň indi. Sebäbi hemme edýän işleriňiz ýazylyp gidilip oturandyr. Pikir etmäň, aý bu zatlar ömürlik diýip. Ýok. Putin ömürlik däl, Putin ýykylyp otyr. Kim ol Gurbanguly? Kezzap, gutaran kezzap. Domprawleniýede, kiçijik etrabyň domprawleniýasynda ýolbaşçy bolmaly däl adam. Özüňe milli lider edip, arkasyna gizlenip kezzaplyk urup ýatyrsyňyz. Bu zatlary biz duruzarys, onsoňam ýaňky esasy kezzaplary öňe çykaryp halkyň öňünde bagyşlama soradyp hemme mülklerini alyp şoň maşgalasy ýigrenler ýaly biz halka kim halka garşy göreşdi, kim türmede oturyp halky gorady, halk üçin hereketler edip ölüp gitdi, gahrymanlary hakyky gahrymanlary görkezeris we hakyky kezzaplary görkezeris. Hormatly watandaşlar ine şunuň bilen biz öz efirimizi gutarýas. Muhammet aga, size köp-köp taňryýalkasyn efire gelip öz pikirleriňizi aýdanyň üçin. Indi bir munt eger-de biziň halkymyza ýüzlenjek bolsaňyz ýa-da aýtmak aýtjak zadyňyz bolsa ine häzir aýdybilersiňiz. Men birinji ýaňy hökümet ýolbaşçylaryna aýtjak bolýan. Men halkyň garşysyna jenaýat etseň ol hiç wagt geçilýän däldir, ýatdanam çykýan däldir. Meň berjek maslahatym ykbalyňyzy Bir haramzada ýurt talap oturan hiç şoňa subutnama gerek däl. Göni ýöne gel diýseň şu gün keli özi ylgap gelýär o men jenaýatkar diýip. Şoňa baglamaň. Şoň buýruklaryny ýerine ýetirmäň. Halk köçä çykar, bu gün çykmasa ertir çykar. Häzirki gidişi bilen çaltlykda nesip bolsa çykar. Hiç gürrüňsiz oňa. Oňa hiç şübhe edip oturmaň. Halkyň garşysyna gitmäň. Türkmen halkyna ýüzlenjek bolýar. Haçanam siz öz güýjüňiz bilen, öz edermenligiňiz bilen köçä çykyp, öz ykbalyňyzy çözseňiz, siz hem wyždanyňyza dolanyp gelersiňiz, hem öz çagalaryňyzyň öňünde borjuňyzy ýerine ýetirdigiňiz bolar. Hem asuda şu dünýäden gidersiňiz biz geljegimize şu azat ýurdy şu haramzada diktatorlardan dyndardykda öz halkymyzyň ykbalyny öz ýurdumyzyň ykbalyny çagalamyza tabşyrdyk ki azat saýlawlaň esasynda öz geljekki ykballaryny çözsün diýip ähä öz roluňyzy ýerine ýetirdiňiz bolar. Şol üçin hem şu dünýäde ölsegem goý Gowy döwleti öz çagalarymyza miras goýup gideýlik. Goý, weždanly, imanly ölüp gideýlik. Sag bol Myrat. Sag boluň köp köp. Hormatly watandaşlar menem goşjak bolýan. Pikir etmäň biri gelip et berer. Ýa Amerikaň prezidenti geler ýa-da Makron geler ýa-da Putin geler ýa-da Erdogan. Her kimiň öz aladasy ýeterlik. Türkmen halkynyň aladasy türkmen halkynyň alada işidir. Şonuň üçin her kim öz ýerinde kiçijik başardyk biliçe kiçijik ädim etmeli. Nädiklerini bildirmeli. Köçede polis sakladymy sormaly nämäň esasynda sen meni Aşgabada salaňok. Men gämili, men tejenli, men ýaşlykly, men gäwürsli, men gypjakly, men ýaňky daşoguzly. Nämäň esasynda? Näme Türkmenistan paýlanyldymy indi? Aşgabat näme bir döwlet boldumy? Ýa-da Daşoguz başga döwlet boldumy? Ol ýaly bolsa geliň bizi Özbegistana goşuň diýmeli. Şul ýaly diýip başlasaň bular gorkýarlar. Biz ýurdy böljek bolamzok. Biz deňlik isleýäs. Aşgabatlam, Gämilem, Balkanlam, Daşoguzlam, Lebaplam şo bir Türkmenistanly. Üýtgeşik ýeri ýokdur. Ýa kanun esasynda onuň ýaňky bir statusy ýokarrak, oňky pesräk däldir. Näme üçin şul ýaly bikanunçylyklar Türkmenistanda gezýär? Näme üçin şu zatlar hiç ýerde kanun ýüzünde ýazylanok, diňe dil görkezme bilen edilýär? Türkmenistanda esasy bozulýan zatlar dil görkezme bilen. Näme üçin iki sany ataly-ogul kezzaplar dil görkezmesi bilen ýöreýär? Sen erteki güne tutsaň, aý biz-ä hiç kime iş zat diýemzok. Ol ministrdir-da, içeri işler ministri. O MHM-niň ýolbaşçysydyr-da. O häkim etdi ony. Men-ä oňa beýle diýemok. Hany görkeziň bir dokument. Ýok, men hiç zat aýdamok diýip gyra gaçjaklaryny bilýärler. Ertir biz her eden şularyň çykaran kanunlary boýunça biz bulary sud etmeli tribunalda. Men size aýdaýyn, biz şulara adwokat bermeli bolýas. Adwokat bersek, adwokat bilen oturyp çykga, ýaňky Saddam Huseýn ýaly öňünde konstitusiýalar, kanunlar goýarlar-da adwokat bilen her bir soraga jogap bermeli şular. Şo ýerde ministre geçerler, ýaňky ine ministr etdi, men edemok, ine wise-premýer etdi, men edemok, ol öýtdi, bul etdi, ýaňky öz jenaýat işlerini başga birine sowarlar. Şoň üçin Hökümetdäki işleýänlere duýdurýan, seresap boluň. Biz oturamzokdyrys. Biz gaty güýçli işleýäs. Gerekli adamlar bilen gepleşikler gidip dur. Türkmenistan azatlyga çykýar. Ýa türkmen halky ýok bolýar, ýa Türkmenistan azatlyga çykýar. Şonuň üçin bütin halka garşy bir adamyň syýasaty ýöremez. Halkyň syýasaty ýörär her wagt. Hormatly watandaşlar şunuň bilen biz öz gepleşigimizi gutarýas. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýäs we geljekde hiç wagt bir gezek azatlygymyzy alansoň şony Gurbanowada, şony Muhammet Düýejä-de, şony Gurbangula-da, şony ýa-da Putine ýa hiç kime gidirmeli däl. Kim azatlygymyzy alýan bolsa garşysyna çykmaly. Biz size çykmaly diýip bir gün çykmaly diýip aýdamzok. Her wagt. Ogluň tutuldymy barmaly şo ýere. Goňşyňa bir zat boldumy barmaly şo ýere. Düşünişmeli. Näme üçin şeýle bolýar? Näme kanunlar eger ýok bolsa aýdyň onda bizede bizem bihepbeçilik edip bizem ogurlyk edip bizem Türkmenistany ýaryp başlajak siz ýaly. Şo ýaly deňlik bolmaly, adalatlyk bolmaly. Ine şo Türkmenistana biz garaşýas we şony etjek bolýas. Muhammet aga, onda näme? Hormatly watandaşlar, sag boluň, indiki gepleşiklere çenli ýene-de duşuşyklara çenli sag boluň.